Yine bir köp zatın şayadı bolýar. Şu biziň estrada aýdymçylarymyz, onu da köplen halatda ýaş estrada aýdymçylarymyz. Şu Türkmen halk aydımlarına çemeleşenlerini gaty gödek çemeleşýärler. Köp halatlarda şol aydımlaryň sazynyň, sözüniň ýoýulmagyna ýol berilýär. Ine şu diýaryň owazy konkursda da biz şoňa zatlara köp gabat geldik. Sen şu babatda näme aýdyp biljek? Öz kardeşlerine. Men bu babatda kardeşlerime aýtmalar kelýär edil. Bu atmini onhimini o atmini yetildirijokken şonu birinci bilen avadyra estrada işlerine millilik duyulmaly. Aydymyň sadyna millilik duyulmaly. İkinciden ýanky mukamçy kompozitoryň ýazan zadyna ýanky gadim nimelen goşulyny getirip onu halk hende goýurmalar onu. O düýünden ýalňyşdy. Sebebi biz şol adamlarymyza düşünmeýänligimiz özümiziň şeýle biz öz ustaatlarymyzy düşünüp öz ustaatlarymyzy gowanyp bilmesek onu bil ýyly näet atgyrdyk.